قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Ayt ey ehli kitap, dininizde nahaktan qoluw etmeň. Bu oltor cemaatlaryň hawa we hewesine taby bolmaň ki olaryň özleri gumrah bolupdylar. O köplerçe adamlaryny da gumrah edipdiler. O dogry ýoldan adaşypdyrlar. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Bani İsraillerden kafir bolan cemaatlarga Hazreti Davud'un ve Hazreti İsa'nın dilleri bilen lanet aydyldy. Şoň sebäbide şolaryň hatdan tajawuz edip asi bolmaklardyr. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Olar bir-birlerini teleke işlerden men etmeýärdiler. Neveyle yamandır şolaryň etýän işleri. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Sen şolaryň köftini müşrikleri dost tutýan görersiň. Neveyle yamandır şolaryň özleri üçin ahirete takdim edip iwerýän zatlary, ýani Hudaňyň gahryna sebäp bolýan zatlary, azapda hemişelik bolmaga sebäp bolýan zatlar etmekleri beter yaman zatlar. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Eger şolar Allah tebarek we taalaga we şonuň peýgamberine we peýgambere nazil edilen kitapga iman getirselerdi, onda müşrikleri dost tutmazdylar. Walakin şolaryň köfesi fasykdyr. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Siz müminlere adamların iň düşmanny Yahudilerini tafarsyňyz. Ve Arapların müşriklerini tafarsyňyz. Bu müminlere dost bolmaga ýakynragyny biz Nasrani diýip aýtýanlary tafarsyňyz. Şolaryň müminlerge dost bolmaga ýakyn bolmaklarynyň sebäbi şolardan bäzileri olamadyr we awatdyrlar we şolar mütekebbir de däldirler.